Salam ildeşler. Bu gün men ýeke özüm, ýöne gaty bir ýeke-de däl, kameraň arkasynda biziň kömekçimiz bar. Abdurahman. Abdurahman beý, gyssansak, Şoňa baş urarys. Ýaňky gürrüňi başlamazdan öň men sizi ýetip gelýän täze baýram, täze ýyl baýramlaryňyz bilen gutlaýyn. Şu 24-nji ýylyň soňky günlerini geçirýäs-de şu wagt. 24-nji ýyl bilen hoşlaşýas. Täze ýylda hemmäňize bir bagtly durmuş arzuw edýän. Çagalaryňyzyň ýanyna dolanyp barmagyňyzy o daşyndakylara degişli o Oňam bir ýurdumyzyň bir ýaşar ýalak ýurda öwrülmesini arzuw edýän. Entäk täze ýyl nemesine ýene-de bir gün ýarym gün bar. Ony çyndan soň gutlarys ýörite-de. Bu gürrüňi grafige görä geçirýäs. Men söhbet bilen ýa-da ýeňiş bilen geçirmelidim. Olaryň bu gün işi, güýji bar, gijiräk galdylar. Şonuň üçin men Abdurahman bilen ikimiz edara edeli diýdik. Nämäni biz şu temaň adyndan başlaly. O gelejegimizi ogurlan hökümetler diýýäs-de. Hökümetler gelejegiňizi ogurlap bilermi diýlen sorag çykmaly-da. O bu sorag uly sorag. Ogurlap Bilýän ekeni. Biz ynanamzokdyk welin, ýöne şeýle ekeni. Oňam nähilekdigini biz şu gün birazajyk ýa perdäň üstüni açjak bolaly. On niresinden başlajagymyzy bilemok. Bu tema gaty agyr. Onnoňam Ýa düşünmesi kynrak bolmagy mümkin ildeşlerimiziň köpüsine. Ýöne düşünmez ýalyk zadam ýok. Hemme zat göz görtele görnüp dur bir gapdaldan. Şu görnüp durulanlygam adamlaryň gözüni gamyşdyrýarmy ýa beýnisini garyşdyrýarmy o düşünenoklar-da. Näme? O birinji men ýaňky hökümetleň Wezipeleri näme diýlen soragdan başlasym gelýärdi. Hawa Sapar aga biziň adamlaram şonuň tapawudyny bilýän däldir. Hani näme etmeli, näme etmeli däl şonuň şonuň üçin hem ogurlykdygyna göz ýetirip bilen bilen däldirler. Mysal üçin Hawa, hökümet diýseň döwlet diýip düşünýärler, döwlet diýseň hökümet, o ikisinem garyşdyryp, ikisem meňzeş ýalak edip hem neme edýärler. Welin ýöne indi internetde türkmen algoritmi gowşak, ýagny chat GPT diýip bir neme bardyr. O şonda ýagny indi orsça bolsa-da düşüniksiz, iňlisçe bolsa-da size düşüniksiz türkçe hökümediň o borçlary näme diýip ýazsaň, o ine şular ýaly neme berýändirler. O hökümediň etmeli, esasy etmeli işleri. O şo hemme ýeriň hökümetleriniň borçlary meňzeşräkdir. Ine şonda ne bize chat GPT, internetiň berýän nemesini Abdurahman sen okap berip bilermiň bize? Bolar. Men äýnek geýmeli bolýan mundan. Äýnek geýsemem bir akylly adam ýaly neme neme diýen onam onça akylym ýokdugyny bilýän şoň üçin sen kömek et okap ber. Bolýa häzir okaýyn-da. Hökümetleriň görevleri toplumun düzenini sağlamak we vatandaşlarynyň ihtiyaçlaryny karşylamak amacıyla belirli sorumluluklar yerine getirilmelidir. Yani görevler özüniň wezipeleri. Mhm. Birinjisi, yasa yapma we uygulama. Kanunlary hazırlamak, onaylamak we uygulamak bu toplumda düzenin we adaletin sağlanması için gereklidir. Ikinji. Kamu güvenliği we düzeni sağlama. Polisin, güvenlik güçlerinin we yargı sisteminin etkili bir şekilde çalışmasını sağlamak. Üçünji, ekonomiyi yönetme. Ekonomik politikalar geliştirmek, işsizlikle mücadele etmek we ekonomik büyümeyi teşvik etmek. 4. Eğitim we sağlık hizmetleri sağlama. Vatandaşlaryň eğitim we sağlık hizmetlerine erişimini sağlamak. 5. Altyapı geliştirme. Ulaşım, iletişim we enerji gibi temel altyapı hizmetlerini sağlamak we geliştirmek. Sosyal güvenlik we refah sağlama. Sosyal yardım programlary, emeklilik sistemleri we diğer sosyal güvenlik önlemleri ile vatandaşlaryň refahı sağlamak. Çevreyi koruma. Çevreyi koruma we doğal kaynakları sürdürülebilir bir şekilde yönetmek. 8. Uluslararası ilişkiler. Diğer ülkelerle diplomatik ilişkiler kurmak, ticaret anlaşmaları yapmak we uluslararası barışı desteklemek. Hükümetler bu görevleri yerine getirerek vatandaşlarynyň refahyny we güvenliğini sağlama amaçlamıştır. Sag bol, sag bol Abdurahman. Refah diýmek, bol-elinligi diýmek şeýleräk terjime edilýär dämi, eme, Rahman? Indi şu taýda ene okadyňyz, o hökümet aeroport salmaly diýlen ýer barmy şu taýda? O meniňem ilk gözüme düşen zat şu gurluşyk etmek diýlen zat ýok bu taýda bularyň arasynda. Hawa. Otel salmak diýlen zat barmy? Ýa köşk salmak diýlen neme barmy? O köl salmak ýene ýene şoňa meňzeş. Ýokdur. Ýöne şu taýda ne dördünjide şuny gaýtalap nemet eýitim we saglyk hyzmatlary diýýär. Şolary saglamak diýýär. Dördünji. Şony gaýtadan bir oka. Eğitim we sağlık hizmetleri sağlama. Vatandaşlaryň eğitim we sağlık hizmetlerine erişimini sağlamak. Ýagny, ne şu taýyny aşagyny çyzyp goý. Indi men size bir zady gürrüň bereýin, şundan soňam siz oýanmasaňyz ýa-da silkinmeseňiz, bundan aňryk sizi nähilek söz bilen ýa-da çagyry bilen oýaryp boljagyny men-ä düşünip bilemok. Ýöne şu nemede men size bir belki-de bir gaty aýylganç zat dygyny bir aşagyny çyzyp aýdaýyn. Ony siz bilen paýlaşjak bolýan. Biz ine býujet barada, hazyna barada kän gürrüň etdik-de. Ondan hazynaň başga biriniň, bir toparyň eline geçişi barada gürrüň etdik. Ýöne Oň sebäplerini belki-de düşündirip bilen däldir diýip düşündim-de. Indi Türkmenistanda soňky 25 ýylda ýa-da 30 ýylda edilen gurluşyklary göz öňüne getirip görüň. Iki sany, üç sany köşk salynandyr, rezidensiýa salynandyr. Bir süri, bir süri oteller salynandyr. Iki sapar aeroport salandyrlar. Ullakan köl salandyrlar. Turistik kompleks diýip Aýwazada 5-6 milliardlyk giden oteller komplekslerini salandyrlar. Başga-da bir topar gurluşyklar ondan Aşgabady abadanlaşdyrmak diýip bir topar jaýlar salynandyr. Biz göz öňüne getiräýiň 25-30 ýylda näçe neme edilendigini. Näme şuny hökümet etdi diýip düşünilýär. O mimaram öz döwri bilen demedende öňküsiniňki Nyýazowdy. O Nyýazowdan soňkusam Berdimuhamedow. Özem şo mimardygynam hiç ýerde gizläp ýörenok. Ekranlarda-da kän görensiňiz. Näme şu gurluşyklaryň serişdeleri nirden gelen serişdeler? Bu bir, o size sorag. Ikinjiden, hökümetiň işimi şul iş? Ýa, siz nirede otel gurup ýören hökümet görüpdiňiz? Dünýäň haýsy bir künjeginde? Ýa ýokdur. Hökümetiň işi däl. Ýa otel gurulýandyr. O kölem gurulýandyr. Ony önümçilik ýa-da firmalar ýa şoňa meňzeş nemeler edýändir. Fondlar, ýani hökümetiň işi däldir. Türkmenistanyň býujetinde de şolaryň hiç biri görkezilen ýeri ýokdur. O hökümet muny näme üçin gurýar? Pul ogurlamak üçin. Başga hiç zat üçin. Şu 25 ýylda salynan ähli zatlaryň hemmesi kanun daşy bu bir, ikinji hem ogurlykdyr. Oň peýdalysam bar diýip düşündirjek adam tapylar, ol ýöne gynansagam Türkmenistan ýa şertlerinde bularyň hiç biriniň peýdasy ýok. Şu gurluşyga ýatyrylan puldan bir manady yzyna gaýdyp gelen bolsa, men hiç zat bilmedim. Ol gaýdyp geläýende-de bularyň hökümetiň işi däl. Bu durşuna başdan aýagyna çenli ki ogurlyk diýilýär muňa. Sowet döwründe şular ýalak serişdäni harjan ýolbaşçylary atýardylar. Muň ýüzden birini harjana-da atuw jezasyny berilýärdi. Özem sowet döwrüniň nemesinde önümçilige degişli däl gurluşyk etmek durşuna jenaýat. Gadagan, kanun boýunça gadagan. Ýöne bulaň öz işleri bar-da. Ony edenoklar. Indi şu pullar nirden alyndy, nämäň puly bolmaly? Şoňa dem edeýin. O 25 ýylda puluň mukdary ýa-da barmaly ýeri, barmaly ýeri birinjiden eýitim, ýa-da dördünji setir bardyr. Şolaryň borçlarynyň dördünjisi, ýa-da eýitim we saglyk saklaýyş nemesini üpjün etmeli diýen ýeri bardyr. Hökümetleriň. Ine, pul şo taýdan gelýän pul. 25 ýylda şu diňe bilime berilmeli pullaň 250 milliardyň üstündäki pul. Owo. Ýa mekdeplerden, bilimden, ylymdan ogurlanyp alnan pul. Şeý diýip düşünmeli buny. Ondan saglygam bar-da. Ondan sosial üpjünçilik diýip hem bardyr. Ya, o taýdan hem ýene-de bir 80-90 milliard dollar 25 ýylda alnan. Ya, bu pullar nähili pullar? Ne? etraplardaky, welaýatlardaky bolnisalaň, ondan ýollaň, sosial hyzmatlaň puly. Şu pul barmaly ýerinden alnyp gurluşyga berilýär-de. O-da gadagan. Şularyň etjek işi däl. Bularyň borçlary däl-de. O bir zat saljak bolsa önümçilik salýan, biznes salýandyr. Jaý saljagam bolsa şodur. Otel saljagam bolsa hökümetiň bu zatlar bilen ne işi bar? Hökümetiň öz etmeli işi bar. Ol etmeli işini edenok. Näme? Ýaňky bilime berilmedik puluň o ýeke o çagalardan ogurladyňam däl-de. Olar ýetişip o ertir önümçiligiň adamlary bolmaly-da. Spesialistleri bolmaly adamlar. Ol spesialistleri bolansoň olar eýýäm ýurda goşmaça gatma deger diýýär-de, önümçilikde işläp, ýaňky 250 milliardy 500 milliard edýär-de. Bu bilime ýatyrylanda bilimiň nemesi addaçat diýilýär-de. Şonda alak bolýandyr. Ony biz ine soň bir üç-dört sanak döwletiň, Finlýandiýa, Norwegiýa, Şwesiýa mysalynda görkezeris. Şo döwletler ýaňky bilime o näçe ýatyrypdyrlar we şolaryň önümçiligi näçe ösüpdir. O niräk ýetipdir. O şo neme Abdurrahman şo tablisasyny bir görkezseň. Bolar, bolar häzir tapaýyn ony. O ne Şwesiýada bilme ýylda 39 milliard dollar ýatyrylýar da. Bu prosent, sen absolut nemesini demet. Ana, ne Finlýandiýada 16 8 milliard dollar, Norwegiýada 19 milliard dollar, Şwesiýada 39. Türkmenistanda 1,65 o-da ýaňky döwlet kursy bilen. Bundan 5 ondan ýedä bölýäň welin 250 millionam çykanok-da. Ine 25 ýyl o ýaňky çagalaň okuw puluny bular ogurlajak bolup gurluşyga berip şo taýdanam ogurlaýarlar-da. Soň ondan at münen bolup ýör, maşyn münen bolup ýör. Şu çagajyklaň nemesine. Şu puly bilime ýatyrmasaň, önümçiligiň nähili bolýandygyny görkezeli. Ýaňky ine serediň şu gök iň aşaky neme bardyr? Türkmenistandyr. Ýokarkysy Şwesiýa, ortakysy Finlýandiýa, Norwegiýa, aşakysy Finlýandiýadyr. O sifrleri men görüp bilemok, neme, ol ýöne Şwesiýanyňky şu wagt 500 milliard üstünde. Norwegiýanyňkam şolar ýalak. Bäri ýany. O 390 milliard Finlýandiýanyňky. O Türkmenistanyňky 6 milliard. Ýa-da şu wagt neme bilen hasaplaýarlar-da. 60 60 milliardmy, 61 milliard diýýär-de. Onam ýene-de 5,7-ä bölmelidir. Ne iki kursuň näme üçin saklaýanlaryny indi siz indi düşünip başlansyňyz. Näme üçin iki kurs bar Türkmenistanda? Indi şular ýaly hasap edenlerinde 3 manat 50 köpükden hasaplaýarlar-da. Ýa. Milli girdejini. Owat. Halkam bazar kursy bilen ýaşaýar. Ol ýa-ni hökümetiň kursy diýilýän kurs ýalan kursdyr. Halk haýsy kurs bilen ýaşaýan bolsa şo kurs hakyky kursdyr. Onu şulaň önümçiligi nä biraz ýokarrak galýandyr ol o da o galşam ýok. Bu da ýalandyr. 2020 ýylda 59 bütin ondan 8 görkezipdirler. Oňa şony bäşe böl. Şwesiýa aýdyşyňyz ýaly 593 milliard. Oňa. 10 esse. 10 esse. Sebäbi bilme-de 40 esse ýatyrýarlar-da. Bilme ýatyrylan nemäň nemesi, netijesi şu. O bunam ýa bilmän edilenok, o bilip edilýär. Bilip nädip bilip edilýär? Ýa sen öndürip ogurlamak hem zähmetli, hem kelläňe agram salmaly. Hem hupbatly, ýöne býujetden gelýän pul bar, taýyn pul. Ony mekdebiň nemesine goýberilenden, ýa bilime goýberilenden, oba gurluşyga goýberýäs diýip şo taýdan ogurlap bilýärler-de. O mekdepden alyp bolanok. Ýa şu biziň mekdeplerimiziň ýagdaýlarynyň erbetligi, bilimiň bundan erbet bilim bolup bilmeýän derejede-de. Bilim nägilek diýseň, bundan erbet bilim bilemok dünýäň niresinde bardyr. Hiç ýerinde-de ýokmukan diýen. Owganystanda zatda bolmagy mümkin welin, olaňam ýa hususy nemelerinde bir zat öwredýändirler. Ýöne bu türkmen nemesinde bu kynçylykly ýa-da howply ýa-da zelelli ýeri bular ýaňky hemmejesini döwlet nemesinde saklaýarlar-da. Sen hususy çagaňy okatjak diýeňde-de edip bileňok-da. O sen bilim berip bilersiň, ol oň gaty kagyzyny berip bileňok-da. Ýene-de şo taýyk salmaly-da. Bizde hususy okuw nemesi ýok. Ondan bular ýalak bolany nähili bolýar siz çagalaňyzy ýok ýesir alýaňyz. Ýa. Ha bu döwür kiçijik bir zat ýalak diýip düşünme. Her 10 ýylda 1 million çaga sowatsyz ýetişdirilýär-de. O 30 ýylda 3 million bolýar. O biziň mekdeplerimizde 1 million çaga okýandyr, 1 million 100 müň. O onuň her ýemeden-de ýaňky 10 ýyldan aýlanyp durýar-da. 3 million çagany siz gelejegini garaltdyňyz. Ol ýeke çagaň gelejegem däl, ol döwletiň gelejegi-de. O bu gurluşyklar Türkmenistanda edilen hökümet tarapyndan edilýän gurluşyklaryň hemmejesi ogurlyk diýip hasap edilýändir. O ogurlykdyr. Oňa-da şular jogap bermelidir. Hawa, buňa iň uly günäkärleň nemesem mejlisdir. Hawa, biz mejlis barada kän dem etdik de, mejlis şu zatlary kontrol etmeli bir gurluşdyr. Hawa, girek harjaýaň. Hawa, näme üçin otel gurýaň? Ýa näme üçin e, aeroport gurýaň? Diýmeli gurluşdyr. Şoň üçin halkyň wekilleri diýilýändir. Bulara şert döredilýändir. O ellegirilmesiz edilýändir. O hökümet aeroport gurup ber. O arhitektoram Gurbanguly. O at gazanan arhitektor diýerler. O etmeli işem, ýa çagalara. Ylym-bilim bermeli. Esasy wezipeleriň biri. Bular ýaňky hökümediň etmeli işlerini edenok. Ýöne gurluşyk edýärler. Olam ogurlyk, ogurlyk üçin edýärler. Başga hiç zat üçin bu düşündirişi ýok-da başga. Hawa, gara para aklama diýilýär muňa. Hawa, umumy nemesinde dünýä möçberinde pul aklamak üçin edilýän neme. Özem şularyň guran zatlarynyň hiç biri hiç birinde mejburyýet ýa-da gerekli bir obýektiw neme ýok. Nyýazowyň köşgünden başlaň. O, o köşk gerek däl. Düýbünden gerek däl. Köşk işlänok. Akyl işleýär. Guramaçylyk işleýär. Ýa bularyň oturjak ýeri ýokmy? O gül ýalak oturjak ýerleri bar. O men bilýän. O kupbol jaý diýýärdik-de, çykan jaý. O Türkmenistanyň nemesiniň e, üstaşyr nemesine ýetýär-de. O bularyň rezidensiýalaryň gerek geldi. Düýbünden gerek geldi. O prezidenti näme? Bular ýaly rezidensiýa. O öň bardy domatukly nemeleri, o ýeterli. Aeroport gerek geldi. 86-njy, 96-njy ýylda gurdular. Şol Türkmenistanyň ýene-de 50 ýyl emesini üpjün edýär. Bir topar oteller bardy. Hiç biri gerek. Bir iki sany, ol, olam önümçilik gurýan bolsa, ne biz, ýa, önümçilikdik, biz gurduk. Pul, hökümetiň býujetinden pul alyp guramzok biz. Öz pulumyza gurýas. Öz gazanan pulumyza. O hökümetiň zady däl ol. Biz hökümete bergimizi berýäs salgyt nemesini. O galanyny biz önümçiligi ýatyryp bilýäs gerek bolsa. O bular bir ýan ucundan otel gurduryp başladylar. Ogurlyk üçin bu zatlaryň hemmejesiniň aňyrsynda bir neme bar. Özüm e, bir-birinden ullakandyr. Aeroport o birinji aeroport 96-njy ýylda gurlan aeroport alarka gurdy. 60 mi 80 million bolmaly. Bu ikinjisi 3 milliard. Näme gerek? O, o çagalar ne etmeli indi? Üç nesili, üç nesil sowatsyz goýdular. Şu wagt ýa hökümeti dolandyrmaly düýbünden spesialist ýok-da. Ýok. Kiçijik hökümet döretmäli spesialist ýok. Bu aýylganç zat. O, ine, biz e, käbir soraglara jogap tapamzok-da. Näme üçin pagta ýygdyrylýar çagalara diýip. O näme üçin ýygdyrylýar? O pagta gerek zat däl bize. O güýmensinler diýýär. O näme üçin çäre geçirýärler? O näme gerek? O göz boýamak üçin gerek. O bu aňyrsynda ogurlyk etmek üçin gerek. Olara bilim bermeli adamlar, mugallymlar zatlar bilen ene-atalara jaň edýärler. Gyzyňyzy ýa-da ogluňyzy näme üçin ibereňiz ýok diýýär. Näme üçin ibereýin diýýär. Ýok, çäre däl, pagta. Hä. Gidende ölermidi diýýär. Ana. Bilim bermeli adam şoň ýaly pagta ugratmaly diýýär. Bu millet kökünden gutarypdyr. O bu zatlara kollektiwny. Bular jogap bermeli bolýar. Mejlisi, Halk Maslahaty, ýene nemeleri. Bu nemäni, hazynany 94-nji ýylda ellerine geçirdiler. Ýagny şu finansowy potogy eline geçirjek bolup, olaryň eden şermendeliklerini o halk düşünmedi. Ýa ýöne içinde işläp ýören biz ýalak demeler bunu gaty gowy düşünýän. Ýöne bizden soraýan adam ýok. Gaýtam o bizi dili gysga bolar ýalak halkyň gözünden düşürmeli, masgara etmeli, ogry jümri diýmeli. Ne 250 milliard üstüne-de ýene-de bir 100 milliardy goşuň. 350 milliard şulaň 25 ýylda ogurlap emedeni. Ogurlyk üçin, ýagny halkyň gelejeginden çalynan nemeler. Bir milletiň gelejegini ogurlaýarlar-da. Şol ogurlyk barada gürrüň eden birini heý sataşypmydyňyz? Onuň korrupsiýa bar, näme bar diýip arasynda birini ýarym basan bolýandyrlar. Göz üçin edýändirler buny. Ine şu wagt bir institutyň rektoryny batýarlar bir aýal adam. O Ykdysady institut öýdýän, şeýlemi? Ýalňyşmasam. Men o habara kän bir üns bermedim, öňümden çykdy, dogry, ýöne üns bermedim oňa. Hawa. Ine, bu näme üçin edýärler? O basjak bolsaň hemmejesini basmaly. Beýlekiler hem şonda. Ýeke ol bir rektor däl. Ýöne basylmaly bolsa, ilki bilen şu prorektorlar kim utwерждать eden bolsa, şolar prezident. Ilki uly ogryny, jogapkär adamyny basmalylar. Basylýan bolsa, prezident basylmaly. Sebäbi bizde bir adam döwleti ýöredýän adam, bir ýalňyş bar bolsa şo jogap berýändir. Ýa arasyndaky promejutочный zwenodaky nemeler, olar ýöne bir žertwedir. Oşol gelin, elbetde dogry işlän däldir, ýöne dogry işlejek bolanda-da işläp bilmez. Ol işlemesi mümkin hem däldir. Ony ýöne göz üçin bir ýerlerde, o bunyňyz bolanok diýendir. Ýa-da yzyndan biri ýerini aljak bolup bir zatlar edýändir. Şoň üçin nemäni düzetjek bolup edilmeýänini bes-mälim görnüp durandyr. Öňünde goýlan para planyny dolduryp bilen däldir. A bir şolar ýalak bir zatdyr oň ýaňky Türkmenistanyň bilim nemesini düzetjek bolup edilmeýändigini görünýär-de. Ýaňky ýalňyşyň nirededigini ne aýdyp otyrys-da. Bu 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 ýyl düýn nemeden neme däl, 30 ýyl bundan öň başlan zat. O ýaňky hazyna barada näme üçin hasap berlenok? Şo taýlardan başlamaly. O býujetiň hasap kitaby bolmaly. Näçe pul gelýär? Niräk gidýär? Niräk gitmeli? Türkmenistanyň býujetinde aeroport salmaly diýlen ýeri bar bolsa maňa görkeziň. O kim o býujeti kabul edipdir? Ýurtdaşlarymyz ýazypdyr-da, şu sanap geçen zatlarymyzyň daşynda gurluşyk etmelidir diýip punkty häzirki alyp barýan Altyn asyryndan goşan bolmasynlar diýýärler. Altyn asyr şol haky berýändir bulara diýýär. Ne diýeme şol bu ýagdaý uzak dowam edip bilmeýär. Men öňki sapar aýtdym-da, gepleşikde şu. Berdimuhamedow bilen elinden telefonyny we ahranasyny alyp bar işiňizi ediberiň diýseň näme bolar diýip oňa soradym. Ony hiç kim jogap berip bilmedi. O ýa-da türmeleri boşadyň. Ýa boşatsaňyz näme bor diýip näme etdim. Boşatmasaňyz näme bor? Oňa da adamlar kän bir näme berenok. O şulaň elinden telefonyny ahranasyny almasaňyz düýne aeroport gurdy. Ertir metro gurar. Daşoguzda ýa Çärjewe däl. Indi men şu Babarapdan Aşgabada çenli. Şu taýda bir wideo görkezeýin. Singapuryň baş bakany diýýär. Mhm. Uluslararasy, ýagny halkara uçuşla bir görüşmä gidýän eken. Mhm. Adaty bir adam şekilli özüniň 197 dollarlyk biletini alyp, bir sanyjak ahranasy bilen zat etýär diýýär-de. Halkyň arasynda gezip bilýär. Ýok, ahranasam ýok, hiç zadam ýok. Bir sany ahrana bar diýýär. Şo bilen bile gezip bilýär diýýär. Biziňkiler ana 90-nyň üzerinde, 90-nyň üstünde e, oý alan, adamlaryň destegini alan prezidentler näme üçin şuň ýaly gezip bilmeýärler? Hmm. Ahranalaryny. E, indi ýaňky şu býujet barada e, öňki sapar men e, Şwesiýaň bir sosial demokratik partiýasynyň başy bardy, Sahlin diýe. Şoň ýaňky zapravkada snikers alýar diýipdim-de, ol ol ýalňyşypdyr, Toblerone alýan eken ol. O da şu süýji. Şony bir görkezseň, ses eşidilýärmi? Häzir onda sesini hem açaýyn munuň. Sesini açgyn ol. Piramit şeklindeki o meşhur çikolatadan bir tane aldı ve bir gün İsveç Demokrat Parti lideri Mona Sahlin markette alışveriş yaparken gözü Toblerone çikolatalarına ilişti. Piramit şeklindeki o meşhur çikolatadan bir tane aldı ve 10 euro ödeyerek marketten çıktı. Ancak birkaç hafta sonra maliye müfettişleri kapısına dayandı. Sebep? Çikolatanın ödemesini devletin verdiği kredi kartıyla yapmıştı. Bu olay dünya siyasi ahlak tarihine geçen Toblerone davasını başlattı. Sahlin dalgınlıkla yaptığını ve hazineye zarar verme niyetinde olmadığını defalarca anlattı. Kendi isteğiyle defalarca yargı önüne çıktı. Tüm harcamaları incelendi, mal varlıkları didik didik araştırıldı. Sonunda suçsuz olduğu anlaşıldı. Ancak yine de yapılan ödemeleri faiziyle birlikte geri ödemekle cezalandırıldı. Adalet işte böyle işler. Muhas Hawa. Ine, hawa, biziňkiler ýaňky Tobleronyň deregine 3 milliardlap, 10 milliardlap neme deme diýýär-de. Hawa. Ine, hökümetiň etmeli zatlary ine şu zatlar. Şuny gurnamaly, neme etmeli. Ýöne o biziň nemämiz maşyn sürüp ýör-de. Çölüň içinde. Şo wideony tapyp berip bilermiň neme? Häzir-ä köp wagt alar. Hemem Neme, Garagumuň içinde maşyn sürüp ýörenini görýänsiňiz. Şol maşyn sürmek üçin o näçe çykdajy çykarylýanyny göz öňüne getirip bilýäňizmi siz, ildeşler? Ne prezident o rallis bolup nemede Garagumuň içinde awtoralla gatnaşdy diýip kän wideolary bardyr. Ne Şu şo taýda ýaňky ralif bolmasy üçin e, gumy tekizlemeli, ýol etmeli. Şo ýollar näçe sany skreper, näçe wagtlap işlemeli. Şu bir reklamasy nemesi üçin. O, o millionlap pul gidýär. Bir topar adamyň hem zähmeti, nemesi. Ol bir däl, iki däl, onlarça skreper işleýär-de. Men ýa Garagumda bir 4-5 müň gektar ýeri tekizläp halka berdik-de. O nähili zähmetdigini, nähili çykdajydygyny bilýän-de. Indi Tableron bilen şuny deňeşdirip görüň, şu bolup neme edip ýören zatlar. O bizde hökümet ýok. Bular ýa-ki Türkmenistany doly biz ele geçirdik, biz soltan diýen. Hiç kim öňünde-de hasap bermez diýen. O göwnüne ýaramadyklaram asdyrarlar, basdyrarlar. Nä? Biziň ýagdaýymyz şu. Ýöne bu zatlaryň sebäbini bilýäs. Ýöne çözüminem bilýäs-de. Bu ykdysady nemeleň hemmejesi çözülýändir. Dogry. Ýöne iň kyn biziň golaý-golaý çözüp bilmejek meselelerimiz bardyr. Ýalan iň başda şo gelýändir. 30 ýyllap ýalanyň içinde dogup, ýalanyň içinde ýetişen üç guşagymyz bar biziň. Ýa okuw ýerine ýalan öwredilen 3 milliondan gowrak ýaş nesilimiz bar. Bulary ýalan sözlemezligi nädip öwretjek bular? Ýalan sözleýän adam nätseňem ýalan sözleýär. Onu onu ykdysady reforma bilen ýa aýlygyny köpeldip sen ýalan sözleme diýibem bolanok-da. Şu nemäni ogurlyklary etmek üçin ýalan şulaň iň uly ýaraglardy. Onuň yzyndan hem gorky gelýär. O gorkam ýalan bir görnüşidir. Ine, türkmeniň ykbaly şular ýalak. Nemeden eline geçdi-de. Özem edýän nemeler gaty primitiw. Şeýle bir şu ogurlygy şeýle bir primitiw ýagdaýda edýärler-de. Bunu görmemezlik, ýa düşünmemezlik mümkin hem däldi. Ne bazara baraňyzda pomidor satýanlary görýänsiňiz. Alma satýanlary. Ne diýerler, gowja almany öňünde goýýandyrlar. Ha? Çüýrügini arkasynda. Alaňda ikisini garyşdyryp berýändirler şeýdip. Gözbagçy ýaly. Yani Türkmenistan'kam ne şu çäreleri bardyr. Şu öňde çykarylyp siziň gözüňizi baglamak üçin edilýän zatlar. O yzyndaky çüýrügem siziň bilimiňiz. O şeý diýip düşüniň. O näme şul işde-de seredip görseňiz biziň bazar komlamyzyň eli bardyr. Öňki zawskladlaň, targaşlaň şolar bilen bile etdiler-de. Ýaňky finansowy potogy 94-nji ýylda targaşlaň eline geçdi. Ony bilerek ýörite etdiler-de. Ine, siziň gelejegiňizi ogurlan adamlar, şol targaşlar bilen şular. Özem ynsapsyz. O çagalaň hasabyna özem. Namys edilmeli nemeler de bular paýşalyşyp gezip ýörler. Nirede? Ondan ýa mekdepden finansirowaniýany kesseň, o etraplarda saglygy, ondan sosial hyzmatlary kesseň, o moment işsizlik başlaýandyr. O işsizligem zynjyr, zynjyr ýalak bolup şeýdip gidýändirler. Onuň obalaň boşap galýandyr. 5-10 ýyldan soň. Hemmesi bir-birine bagly zatlar-da. Çypnoý reaksiýa ýalak bolup gidýändir. Şu wagt seretseňiz obalaňyz boşdur. O çagalaňyz sowatsyzdyr. O kärsizdir, hünärsizdir. O gelejegiňizem ýokdur, çagalaňkam ýokdur. Ýeke siziňkem däl. O, o çagalaň çagasyna ykbaly şondalak bolmaly. Özem Türkmenistan puly bolman bilimi gysyk neme etmedi-de, finansirowden kesmedi. Puly bolup, ýa köşk salyp bilýän bolsaň, diýmek o pul bar. Sen mekdebe goýbermeli puluňa köşk salýan bolsaň, o mekdebiň bilimsiz galmaly. Ine, täze ýylyň öňünde size bir pikir eder ýalak, ne şular ýalak neme. O şu aňky öwünip neme edip ýörlen nemeler bardyr. Owadan şäher diýdi. O Aşgabadyň gözel-gözel nemeleri bardyr. Gapdalynda döwlet nemesi, hökümet nemesi bolup salnan zatlaryň hemmejesi çagalaň hasabynadyr. Çagalaň puludyr. Şu wagt Gurbangulyň münüp ýören maşyny bardyr. Bu çagalaň puludyr. Ýa Gurbangulyň aýlygyna, býujetde görkezilen aýlygyna maşyn sürme, otur, neme etme. Bu zatlara ýetenok. Ýetmelem däl. Hawa, olar maşyn maşyn oýnamaly, adaty halk şuň ýaly hamal bolup işlemeli. Ýok. O bu zatlaryň nemesinem nemedenoklar. Bular gaty gaty ahlaksyz adamlar bolmalylar. Bu zatlara ýaňky düşünseň bulary ýaňky o dünýä gidenini mazardan çykarybam ýakarsyň. Ýa siziň çagajyklaryňyň betbagtçylyklarynyň mimarlary şular. Ýa Türkmenistanyň gelejeginiň hem hemmejesiniň nemesi. Ana, bilimden 25 ýylda ogurlanan pul 250 milliardyň üstünde. O saglykdan, sosial nemeden hem ýene-de bir 100 milliard üstüne goşuň, 350 milliard dollar 25 ýylda şulaň ogurlan puly. Adamlaryň kellesinde görün e, janlanyp bilýän däldir o onça pul. Ne? Aýdýan bahaňyz. Ýöne şu kiçijik bir e, kiçijik bir mysal bilen düşündireýin şuny. Mhm. Ine Geldi Käriz e, häzirki hökümetden 7 milliard e, 7 milliardlyk dawasyny gazandy. Indi şonuň üstüne aýdy bilenini aýtýarlar. Ine 7 milliardy ine adamlaryň burnundan çekip alyp, gan edip alyp, şoňa tölärler diýip zady Geldi Kärize ýamanlajak bolýarlar. Ýöne siziň aýdýan bahaňyzy 300 milliardyň üstünde näme üçin ony dile getiren ýok häzirki žurnalistler? 7 milliardy diline çolamaga bilýärler, ýöne hökümediň ogurlan 300 milliardyny hiç kim dillendirip bilen ýok. Bunu bu sebäbi kän bolmagy mümkin. Birinjiden hökümediň nämedigini kän bir türkmen biljek bolup ýörenok. O bulaň borçlarynyň nämedigini bulaň özlerem bilenok, bunu halkam bilenok. Hökü Türkmenistan hökümetiniň etmeli funksiýalary bardyr. Şony bilýäniňiz barmy? Bir ýerde ýazylan ýerini okan ýeriňiz barmy? Hökümetiň bir ýa şuny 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 etmeli diýlen bir borçlary bolmalydyr. Jogap berýän obýektleri bolmalydyr. Wezipeleri bolmalydyr. Şolaryň hiç birine ýene-de bir sapar gaýtalaýyn, gurluşyk etmeli diýlen ýeri ýokdur. Ba bolaýanda entäk Türkmenistanda ony görkezýän ýok. Onnoňam şu hökümetleň nädip gelmeli, nädip gitmeli digini bilýän ýok. Oň bir bir normatiwny dokumentlerem ýok. Bilýän adamam ýok-da. Halk bilmeli. O kanun çykarýanlar bilmeli. Halka da düşündirmeli. Hökümetiň işi ýasama diýýän. Ýasama bolanda kanun çykarmak diýmek. Onda olaryň ýeke ogurlany hiç. Ýaňky nä Şwesiýa seretseň 500 milliard dollar ýylda önüm öndürýändir. Bu Türkmenistan hem şony öndürmeli. Şu 500 bolmasa 300 milliard bolmaly. O bular 300-i biz öňürti ogurlaly diýýär-de. 25 ýylda. Ol ýylda 300 berjekmi, 500 berjekmi, olar bilen biziň işimiz ýok diýýär. Biz alanymyzy bilýäris. Bular şolar ýalagym nemeler bar-da. Ne ildeşimiziň soragyna jogap boldy bulam Sapar aga. 25 ýyl bilime ýatyrylan bolsa nähili bolardy diýen netijesi. Ine netijesi. Ine tablisada görüşüňiz ýaly. Ony men öňem gürrüň beripdim. Biz Finlýandiýa, şu aşaky nemeler ýyllar bar-da. 95-nji ýyllar. Biraz ulaltmasaň men neme göremok. Neme. Ýaňky Türkmenistanyň statistikasy öň rubldy. Oň rublyň kursuny dollara o çöwürmesi kyndyr. O ýaňky mümkin däl zat däl. Ony ön çen bilen dem edilýär. Ýylyny aýtsaňyz ony. Ani? Haýsy ýyllarda diýipdiňiz? O 90-njy ýyllar biz gemi bilen, ýagny Finlýandiýa bilen, Norwegiýa bilen gaty golaýdyk. Ýagny olar biraz bizden nemeräk, welin ýöne kän bir uly bir nemämiz ýokdy, tapawudymyz ýokdy. 90-njy ýyllar. Finlýandiýa bilen Norwegiýa. Finlýandiýa togsanjy ýylyň başynda 141 milliard diýýär. Ýok, beýle däldir. Dünýä bankynyň beren statistikasy şu. Bir ýerden emesi bardyr. O Türkmenistany ony togsanjy ýyllary hasap edip bolanokdy, sebäbi neft, gaz, ýaňky sen neme, sentralizowanyny nämä gidýärdi-de, biz sowet döwründe Türkmenistanyň ykdysady nemesine nebte gaz we neme girenokdy. Pagtaň odur-buduryň girýärdi-de. Ondan şoň üçin hem statistikany beýdip deňeşdirip bolýan däldir. Şoň üstüne nebti hem gazy goşsaň şolar ýalak boldy. Dogry. Ýöne biziňki ösenok, duran ýerde dur. Biraz ösüş ýalak görkezýär, ony o da şo ýaňky iki kursuň tapawut nemesi. Aşak gitmedik bolsa ýokary gidenok-da. O näçe milliard diýen bolsa, 60 milliard bolsa, şony 5,7-ä bölmelidir. Ýa bazar kursuna bölmeli. Da şonda ýa Türkmenistanyň öndüren önüminiň nemesi çykýandyr. Ýa 59 milliard bolsa, şuny 5-e bölseň, 5,7 10 milliard çykar. Ýa biziň ösüşimiz ýok, duran ýerinde dur. Ýa bulaňkam nägilek bolanyny görüp dursuňyz. O Norwegiýanyň hemme zady biziňki bilen deň. Nebiti gazam obýomlaryna çenli meňzeşräk. Halkynyň sanam meňzeş. O Finlýandiýanyň halkynyň sany bize meňzeş, olaryň nebti gazam ýok. Özem e, tebigy şertlerem gaty neme. Ya 9 aý gyş. Özem ne gyş, iň sowuk ýurtlaryň biri. O ýurtlaryň içem 5000 dönem kän kölleri bar. Niräk barsaň köl bilen tokaý. O 85%, 90% ýerem tokaý. Geçer ýalagam däldi. O bilime ýatyrsaň da önüm ýylda berýän. Ya bularyň eden zady. Biziň hökümetimiz e, etmeli işini edenok. Etmedik. 30 ýyllap etmeli işini etmedik. Şu wada näme iş etmelidiginem bilenoklar. Türkmenistanda kadr ýokdur. Doly gutarypdyr da. Bankam ýok. Bankyň nämedigini bilenoklar. Şu güne çenli iki kurs bar bolsa onuň bankyň nämedigini düşüniberiň. O bankyň ýokdugyny pul geçirjek bolup görüň bank o Türkmenistana. Şonda bilersiň bankyň ýokdugyny. O kärhanalar işläp bilenok. Nädip işläp, bank bolmasa işläp bilýän däldir. O bank diýmek, ýa kärhanalaryň bir gan damary ýalak bir zatdyr. O gan akyşy. Bolmasa adam ölýär. Hemme jandaram ölýär. Kärhana da şonda. Näme ol hökümetiň etmeli işleri. O aeroport gurmaly diýlen ýeri ýok. O bilime ýatyrmadam hökümetiň işi. Sapar aga şu bilime ýatyrmaga bir özüniň akyllary ýeten ýok diýeli. Ýöne indi aýtjak bolýan zadym ol däl, ýöne ýurduň daşyna çykyp okajaklara-da hiç nemeden ýoklara, ýol beren ýoklara. Aýdyşyňyz ýaly bankowskiý sistema ýok. Düýbünden ýok. Pul ugradyp bilen ýoklar. Student men diýip daş ýurt daşyna çykan kösenip ýör, işläp ýör. Ýöne bularyň aktiwistleri çykýadanym ine telefonda uýgulamasy bar, priloženiýasy bar, şonuň üstünden pul ugradyp bilersiň diýip bütin dünýä ýalan söýläp durlar. Ýok, ýalan bulaň esasy nemesi birinjiden-ä o adamlar ynanýandyr öýdýärler, ony hiç ynanýan adam ýok. Ýöne bir ýalan sözleýän adamlara näme diýdi? Ol Aziz Nesin. Ha. Gowy bir söz bilen düşüp. O şerefsiz diýen. Hiç bir sebäbi ýokdur onuň diýe. Hiç hiç sebäbiň arkasynda gizlenip bilmezler olar diýe. Baryp ýatan şerefsiz. Hakyky men 100% şahyryň diýeni bilen dem edýän ony men diýsem gaty görýärler. Jahil diýsemem gaty görýärler. O samimiýetsiz diýsemem gaty görýärler. Men diýem ýok şahyr diýýä diýeňizmi? Hawa, o ýeke men däl, o biz ýaly pikir edýän adamlar bar dünýede. O biz ýeke däl. Akylyň ýoly birdir. O niräň nemesi bolsa-da bir aşak, iki ýokary, o biri owadanrak sözlem bilen aýdar, beýlekisi ýene şoňa meňzeş ýöne many neme meňzeşdir. O ýaňky samimiýetsiz Adamlar bilen hiç ýerde hiç hili iş edilýän däldir. O maslahatam berilýän däldir. Plan bilen plan edersiň diýip. Ýalan sözleýän adam bolsa golaýyna barmaň, uzaklaşyň diýer. O ine biziň ýagdaýymyz. Bunu men 4 ýyl mundan öň Biziň samimiýet diýlen nemämiziň ýokdugyny aşagyny çyzyp çyzyp aýdýardym-da. Aýdybam ýadadymam. Ondan ikinji bir neme, ýene-de biziň leksikonymyzda ýok zatlar bar-da. Biz bu zatlardan entek kän-kän kösenmeli. Türkler veri diýýärler. Şeýle. Umumy demede statistika diýilýär, ýa data baza diýilýär. Türkmende şo hiç biri ýok. Şo şo manyda ýa ulanylýan dilimiz ýok. Döwlet statistikasy bolmaly. Ors demesinde statistika diýilýär. Şony indi düýbünden ýok etdiler. Statistikanyň näme üçin ýok edilýäniniň ne sebäpleri, ne ýaňky şu okuwa berilmeli pullary o ogurlamak üçin edilýär. Ogurlyk üçin edilýär. Bu ogurlygy targaşlaň demesi bilen edilýäniniň nemesini aýdyp bereýin, taryhyny aýdyp bereýin men size. Ine, sowet sistemasynda Plodowostorg diýip. bir ministrlik bardy. Ministerstwo plodowostnogo hozýaýstwa diýýärler. O pomidor satýan, o larýoklaryň eýesi, sogan satýan nemeler. O şu ähli Sowet Soýuzynda o ýa ogurlygyň iň uly edilýän ýeri özem pomoýny ýama diýilýärdi. Düzedip bolanokdy-da. Düzedip bilenoklar. Her zat edip görýärdiler, o bolanokdy-da. Bizde-de bolanokdy şu. Bulaň esasy priýomy dokumentleri ýok edýärler-de. Ýagny pomidor ýa-da sogan, sezonly zat-da. O sezonly, ýagny bulaň kontorlaram demir ýoluň nemesinde bir but goýýarlar şo taýdan, ýagny wagon ýüklenýär-de. Şo taýda ýitdi, ýandy, näme etdi diýip neme edýärler-de. Ondan ol yzyny tapyp bolanok. Şuny 70 ýyl Sowet Soýuzy düzedip bilmedi. Ne şulaň Türkmenistanyň bizden soň edip başlan oýunlaram şol, ýa statistikany ýok etdiler. Bolmasa ne biz ne ministerstwo, biz ministerstwo bolmaly däldik, biz konsern, biz önümçilik. Biziň adymyza ministerstwo diýende-de biz ministerstwo däldik. Ýöne islediler, goýdular. Ol biz üçin nemesi ýok welin, ýöne biz o ministerstwo ýalak bolup işläp bolanokdy-da, biz önümçilik, biz önüm öndürýäs. Önüme jogap berýäs. O nämedigini bu nemeler ýa düşme nemesem ýok. Biz özem hemmesi ýykylan soň dikeldip etdik-de. Şu wagt ne startap diýilýär, täze bir öz sistemalaryny gurup neme edip ýören biznesler bolýandyr startap. O käte gaty udaçny neme bolýandyr. Ne biziň e, şol döreden nemämiz startapdy. Sowet nemesi üçin o wagtlar bu ýaly sözler ýokdy welin. O, o biziň öz izobreteniýamyz. Şoň üçin biz dikeldip bildik. 2500 edarany aýak üstünde durar ýaly edip bildik. Çöken, hemmesem çöken. Sowet Soýuzy 89-njy ýyl çökdi. Şo startap düşünip bilýän üçin. Özüm bir awtorlarynyň birem özüm ben. Ony biz ýöretmesek ony ýöredip biljegem ýokdy. O aýyrdylar, indi ýörediň. Ýöredip bolan däldir. O sebäbi içinde bilgi bar. Bu bir, ikinjiden hem ýaňky. Iň esas näme? Iş edýän adama aýlygyny bermelidir, hakyny bermelidir. O hakyny bermän, hakyny gyssanyp, o baý boljak bolýan şirketler, firmalar samsyklykdyr. Ýa-da buň aňyrsy, ýa ogurlyk bolmaly. Adamlar ýaşajak bolup, çöregini tapjak bolup işleýär. O işlän soňam hakyny bermeseň ogurlar. O sen at bas tapawudy ýok. Adam çörek iýmeli. Şoň üçin işleýär. Bu nähili sen işledip oň hakyny berjek gel. Bermeseň ogurlyk etmeli bolýar. Mejbur etmeli bolýar. O sen o görüşýän diýip ony at bas. Näçesini atarsyň, näçesini basarsyň? Şu güne çenli şo düzgün Türkmenistanda işleýän adamyň haky, hak edýän nemesi berilýän däldir. Ogurlygam şondandyr. Şonuň üçin hemme kişi, ýa ona hökümet edýär, biz düzedip bilemzok, gapdalyndan diýýär-de. Hemme kişi gapdalyndan gazanmalydyr. O seredip görseňiz hemme ýer şondalyk. O prezidentiň aýlygy özüne ýetmeli däl. Türkmenistanyň nemesi boýunça. O ýetmese ýaňky ýaňky şwed partiýa lideri bar. O şolar ýalak tableron alanda kanunyň eline düşmeli ol Türkmenistanda. Milliardlap soýuňda-da hiç zat bolanok. Şonuň üçin biziň ýurdumyz gaty düýpli düzedilmeli, özem düýpden bu ýagdaýda ýaşap bilmeýär bu döwlet. Halkam horlanar. Şu wada gaty gözgyny ýagdaýa geldi-de. Bunu düzetmek kyndyr. O siziň ykdysadyýetiňizi düzetmek ullakan neme däldir. Ýöne oň ýaňky moralny, psihologiski berýän nemeleri bar-da. Ol adam düzelenok. Ne şu wagt ýalan sözleýän adamlary siz nädip düzetjek? Ýalan sözleýän adam ýalan sözlär. Öldürjek bunu. O ýalan sözlerde hiç zat edip bolmaýar. Hiç iş edip bolmaýar. Ne şu wagt serediň. O ýeke ýurduň içindäki de daşyndakylar hem ýalan sözler. Özüm durşuna biri ýarymam däller. Ol men aktiwist, men näme, näme diýende näme, özüň ýalan sözlän bolsaň. Ýok, men ýalan sözlämok, dogry sözleýän diýeňde-de ýalan sözleýän. Ýalan sözleýän adamyň nämedigini ýene-de biz şu şahyra salgynada biz biz sizi gowy adam diýip bileris biz. Ony şahyr size şerefsiz diýer. Menem şahyr aklym kanýan. Oňa Hawa Sapar aga bir sagat bolupdyr. Bolýa, ýaňky soraglary bar bolsa illeşlemiň men ýöne deme boş-boş gürläp oturmaýyn. Ýok, boş. Boşam däl. Boş däl. Hawa. O bir 350 milliard dag bar. O da kiçi summa da däl. Gaty boşam däl bolmaly. Ne Aýşegül ildeşimizden sorag gelipdir. Mhm. Ýurdumyzyň çagalarymyzyň gelejegini ogurlan iki sany paňkellä nähili jeza berilse ýerine düşer diýe. Ýerine bilmedim bu çagalaň nemesini nädip yzyna aljak ony. Ýöne nemäňi towadaýmasaň ýüregiňi sowadarsyň-da. Ýöne bu zatlaryň öňüni almaly. Bundan agyryk bir gitmez ýalak. Bulary basaňda, ýakaňda ýa pohy bilen terezä goýaňda ne ýazýar bular? Hiç zat. Ýöne zaýalaýan, ýa getirýän zeleli O giden o bir millet o bilmedim meňe nebsim bagyrýar. Hakykatdan gynanýan. O öldüreňde de bular asaňda da ýakaňda da yzyna geljek zat ýok. Hawa, eýýäm näçenji nesil? Üç nesil. Hawa. Sen 10 ýyldan 1 million hasap etmäň ortalama şeýledir. Şu sowatsyz adamlaryň nemesi. O oň sowatsyzlygyna bilen men aýdyp oturan zadym bar-da. Ýa çagalaň puly. Ýa özüm summasyny aýdýan-da. 25 ýylda 250 milliard dollar. Bunu göz öňüne getirip görüň. 250 milliard özüm çagalaň puly. Ýeke çagalaňam däl, ýurduň gelejeginiň nemesi. Şony ogurlap maşyn süren bolup ýörler. Aýdymçy aýdýar. Ata münýär. Buňa nähili wyždan gerek? Ar namys ýene bilmedim. Neme etmäli sözüm tapamok men. Ýöne ne ýaşap ýörsüň. Dogrudanam Sapar aga bu nähili jeza berilende-de şu üç nesliň berlen zyýany ýerine düşmez. O yzyna gaýtaryp bolýarmy? Şu wagt siz ýalak ýigitler 30-40 ýaşynda-da. Hmm. Owa. O Nätjek? Hemme zat täzeden öwrenmeli. Aýylganç. Ne ogluň takrap ýatanam şondan. Yani obalarda köçe ýok diýip görýäň sen. O pul öwürmese. Köçe bolar. O býujetden gurluşyga oba-da öwürip bolýar-da. Oba öwürdi, başgalar ogurlaýar. Şonuň üçin bir ýerik neme diýerler. Merkeze. Olar näme bolsa şo bolsun. Onda hemme gurluşyklar Aşgabadyň töweregindedir. Görýäňizmi? Aeroportam, akylly şäherem, oý. Mermer ak Türkmenistanam şonda. Onuň töweregindäkiler bar. Iň demesi aýylganjy bulaň o Berdimuhamedow ýa nemelerde däl, töweregi bardyr. Ýaňky zatdan, pirogdan nemlenýän, çöreklenýän giden bir gatlak bardyr. Nä iň howply nemesi şolardyr. Olar siziň araňyzda gezip ýörler. Özlerem gündiz bir maskaly, agşam bir maskaly Samimiýetsiz, şerefsiz, hawa. Günde ýel haýsy tarapdan öwütse şol neme edip ýören. Hawa. Bagşysymy, aýdymçysymy, ýene görümi. Olar müňlerçe bar. Ana olar ýalagam kän eken. Özem köpüsi siziň öz obadaşlaryňyzam bolup çykýar araňyzda bardyr. Ine, owa. Targaşlar bilen kommunistler o size gurup beren altyn asyry şeýleräk çykdy. Abdurrahman indi gutaraýaly illeşler. Hawa menem şony aýtjakdym. Soragyňyz ýok bolsa hawa şu taýda biz jemläli sag boluň. Ýöne ruhdan düşmäň. Hawa bu zatlaryň hemmejesiniň çözümi bar. Şu zatlary bilýän bolsak çözüminem bilýändiris. Hawa ondan gaty arkaýyn boluň. Hawa ýene-de bir sapar täze ýetip gelýän ýylyňyz bilen gutlaýan. Gowy-gowy günlerde duşmak miýesser etsin. Sag boluň, saglykda görşeliň. Ine Sapar aga gutarmanka siz ýaňy bir wideo barada aýtdyňyz. Menem goýup bilmerin, goýup bilmerin diýipdim. O wideo Watan habarlaryna degişli wideolar. Men bu taýda ýeri gelende Maýa Saparowa salamlar ugratjak bu taýdan. Täze ýylyny gutlajak. Aha. Alada etmesin, onam taparys. Ha, şol näme bizi ýamanlap Hawa. şikaýat ýazýan gyz Şikaýat Maýa baryny ugradýan. Saparowa diýdiňmi ady? Hawa, Maýa Saparowa. Maýa Saparowa. Onam täze ýylyny gutlaýan men. Hawa menem goşulyşaýyn saňa. Hawa Maýa gyz, hawa täze ýylyň gutly bolsun. Hawa sen gaýrat et. Hawa. Ýazyber biz-ä öwrenişdik o zatlar bilen indi. Sen kimdiňem ýuwaş-ýuwaş neme diýäs. Hawa. Bolýa ildeşler sag boluň, saglykda görşeliň. Hawa, ýenem bir zat aýtjakdym. Pul ugratýanlar bar. Kisäňize bereket diýeýin. Ýa sag boluň, sag boluň. Owo neme, ýene-de biziň aýtmaýan zadymyz bar-da. Biz belki-de işi bilýän däldiris. Owo, şu abuna boluň. Şu abunaň sany bir 200 müň, 300 müňe ýetensoň, şulaň özleri gaçyp gidýärler. Hawa, hawa. Owo, sizden owo pul bermeýäniňizden bir iň bolmanda şu zatlara bir ýaňky kömek ediň, ýardam paýlaşyň. Özüňiz abuna boluň. 85 prosenti abunasyz görýär-de bizi. Hawa, dogry. Hawa. O sizden hem bir zat bolsun, ýöne ýaňky hemme zady Sapar aga etdirjek bolup durmaň bizem. Hawa. Hemme zada ýetişemzok. Ýok, Abdurrahman bu zatlary sen aýtmaly, ony aýtmansoň onu men aýtmaly bolýan. Tejribesiz bolansoň şoň ýaly bolýar Sapar aga. Dilenmäge bejeremzok. Bolýar, sag boluň, saglykda görşeliň. Sag boluň ildeşler. Täze ýylyňyz gutly bolsun ýenem bir gezek.